Alo. Anladım, tamam aleyküm. Waleykümselam. Bağımın ayağım. Halim näil gowmaýardylar? Waleykümselam. Kerwin gowma? Yaşam, ben olmay. Şükür. Bamyň gittin la ho. Ay barlı. Seni görmejek bolsaň algyl bolaýmar eken aýat senden. Ekanjan häl gowmuda ýaşmy? Yaşam, ben olmay. Açam berjek beriň halim. Gün aýdy, gün tema gireldi. Bir zada gerek bolýar, bugda hagam ýandy var. Näme sowdy gaýr? Senem bir Ayo, sawa bir oturmalar na o. beriň bolsa da bir ýagdaýym soraň goý. İler beril wagty. Ol soramasa bolýardy. Günne ýagdaý sorap çykýarlar. Ýagdaý sorasan pul soraýan. Näme şu dedin? Gowuşdyran oýalym? Eýden. Adam boljakmy? Adam mena. Hayrat adam bolaýdy. Adam amy. O men senden algyry bilýärmi? O bütün o bilýär. Haçan berjek puly? Men toý etjek bolýan dost. Alyp gideňizde tüjürüp bilen alyp gitdiňiz, getireňizde tüjürüp bilen getirseňiz, men hoşal bolýan dost. Alym. Owam. Sen baňa alym. Ýanwarda berjek diýip allan. Wagt bilýärmi näme? Näme? Awgust bolup gelýär bilýärmi? Ha. Maşina gerek kop sawaýdym dagam badygy bolmasa. Savret bersin. Men şu zatlar gyzyklandyrmalmy Kerwan? Gaýrat edaýda haýyş senden naý. Gaty binamyzda çykyp duray bir gowjaglan kandiýatyna beremdi. Öýden çykyp baýan şu wagt. Şahara çykaýyn gowşun şu parkaýyn bol. Yalan sözlemeýdi alim, yalan sözleme gaýrat edip özüň aýdylar köçede jigim. Haçan gelýän aýt, anyk maňa şuun pulum mady, şuun pulun gelýärdi. Aýyň ahyrlaryna. An men sana boşaşyp sana daýnagam. Şuradan çyktym, sana gowşarýan söz berýän. Ondan şunu bile diýen. Gaýrat et. Alim bigdar etdiňiz, onu bol ediň, utanyň owunny, seni tunyň ow, men utanyň owunny. Meňe ýüzüm ýyrtylýar seni urtlar. Ýyrtyp bakçylam am. Jaň garaşan alim. Bolmasa da Yo, jaňa çek. haçana garaşaýyn. Osap ýylaýlan alda ekizim. Goý. Borany, çykan işlerine jaňadan. Erkek ýalaýlanam, erkek ýalyn. Eliň ölçürsen gaty görmü? Elim öşäde senem gat görmerdin dagam käwat. Barýa dep ýalaşyň telefon o däle. Oje. Oje güldüýän. Ýok. Hemme kişiň özüne gerek bolýar. Berigi barada hiç kim alady eden okşuwada. An men bir gözlegdeläýis biraz bir howlukman bir gaýrat edin. Yetip bolu taparmyn bir gaýrat tapar. Yok, sehet düşürmek gerek değilce. Yok. Sehet aline toy edeli. Edeli tapar markayını. Oğlan başından var. Arkayını ol. Bor. Cigime daydı arkayını ol tapar böyle. Beni yine bir can etme. Can denedir. Böyle. Anyk bolsun o gowdan maşynyň. Tekerlenem tädäkdim o, gulýalak maşin. Tere gitçili. Degim renkem ýokdur. Barayjaktım. Bolyam gişlaylar. Ben. Alınma yok. Bakasdan ustaňa aljak. Ýekejemin. Oğlum. Adam beriň açam berjek. Han gowmy? Aýtdyma suun bir elme pul düşdün neme ýa-da biziraklar, öýdäkler problemi bar. Bir mat pul ýok anan han. Ulan alıp otursan, görüp oturna bäriň bärmen, görüp oturna. Senet baňa tarap, senet bäriňe. Han. Belki derle wy mat berjek bolýan. Awa. Soňra wy dört beray diýdi. Han mesela ýanyňa barjak. Haçan bolýarym? Görýär alanno, gepiň çyn bolsa. Ay bolýa hany. Men sürüge gideli. Berde durmaly. Assalamu alaykum ahlata. Wa alaykumselam. Gowmy ýagdaýlar? Gowmy tapdyr? Şükürler şükür. Sağ sağ, sağman geldingmi? Geç otur. Ya Allah. Hey gelmetine geldi ağam.
Ne diýip bolsa ýakynna jigimi durmuşa çykarýar. Toy, Tuğulama, on olsun. tawal. Çağırar golaylarına. Ýöne ardymy taňaýda emesem ardymy aýtmana adamam ýok. Hemmeksten bol, hemmeks bergilagam ma. Bir maňa bir ten bergiller. Temlen gulaş bolýar. Halan takamo. İnşallah. Ýagdaý ýokdur. Bererler gaýrat biraz. Howluk durmanam bir gör. İnşallah. Mene adam howukdurmakdym agam. Ýene bir alan wagtlar süýjüde endi berende de bir süýjet bilen. Berilen wagt süýjü o. Alınan wagt süýjü. Ýerine berileni kyndyragan bolýar. Ey, aly bileme o ya. Toy golaýan saatlaryny tutmadym hiç gine. Toy golaýy bir 5 kanat bol elime düşýär sowurun, toy kömek bol diýip. Kän wagt geçdi ondan soň. Ädelikde bir gysyna uradym, pul tapmaly, algylanma urjanyp başladym. Hemmesi ganaglýar ya. Pulum hiç tapadyk. Ýok, tapana meretýärek. Ýan ýoly duşdum. Bir yerden täze jol alyp dur. Elgisi otur, gözden bergili. Yine bir gymmat şeýer diýip otur. Şo kafeň pulny berdi, bir wagt bilmellay. Beýle alan pulny. Bide näme etjegimi bilemdi o. Mene bilemok. Mene wasıl ýa. Wa aleykümselam. Mekanjan, gelýärmi? Bolmy taplar. Ekan saglypmy? Geç otur Mekanjan, geç. Ekan bamyň nähil gowmaýardylar. Sağlık mı mekanı ölçürler? Kovçuluk mu? Ana sana garaşyp oturdum. Bilediňem taýýar etdim, ýa wizaňam aldım. Eşikliňem beräýmedin diňe. Senin geleniňe garaşyp oturdum. Am, dur. Böleýin araň böleýin men. Dira bar ya bu. Umra hacı gidip barýar nesip bolsa inşallah. Allah jana ak bolsa 21-ne gidip barýarlar Mekke. Öwsel bana berýin bar. Men düşünmedim. Ihlas bolýar bana muň ýa-da berýär bar ama. Yo, men sen araňda ýerip bir böwet bolup bir ýolunda bir böwet boljak bolamok mekan ýöne. Berýär bar adama gitmek bir maslahat berilmeýär diýip bilýär, eşdiýärler aýby. Indi bir hile şeydi bar tursaň bir hiller aýby. Öz düşünler aýyklata. Yok. Bergisi var adama gitmese gowy. Bize olar ýardan maslahat beremiz ok. Musulmanyň birinji bilen howluk bolzady bergisini bermek birine toýup otur. Şonuň üçinem hökman bergiň beräýmeli mekanjan. Sen turmuşy. Ey bolýa. Bolýa, sag bolun. Menden bir hili görme mekan. Bolýa, ihlas sag bolun. Nesiben güýçlikeni. Hawa. Hoş geldin. Pulu bilenem gidip barýar. Nesiben güýçlikeni. Sag ol, saman var. Ýolga akborsun. Sag bol agam. Mekan näme iş yapıyorsun sen? Ay borlayağım nesibe derdirler. Nesip olsa yine de bir gün giderse nesibem de olsa. Mekanjan beýle zada bolana olur ýaly. Bergiň bermen nädik gitjek bolýar. Ýagdaýyňy düşündiren bolsaň men sana aýdyp berjek. Maslahatlaşaýym ala. Sen maňa aýdyn bolsaň men sana hemme zat düşündirirdim başdan aýaga. Gitmedingmi sen entegem? Yok, entegem demok. Ey borla yüreğimen zaydar şu wagt gelip pikirlerini oturdum da. Men şunu alsan oğdu. Toyuňam bir alajy bar da. Seni bir alyp galmaýyn olar ýaly ýolla. Maňa bergiň ýok geçendir. Netipdir. Toyuňam bir dady bar. Hawa. Öňräňden aýdar wagtyny. Sag bolun howlanlar, sag bolun. Bolly saman var, han ýoluň ak bolsun.